Hormatly prezidentimiz garaşly döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Özbekistan Respublikasynyň premier ministri Abdulla Aripov kabul etdi. Premier ministri Türkmen toprağına bildirilen mehmanseverlik üçin hoşalygyny beýan edip, hormatly prezidentimiziň paratatly başçylygyny, dogunluk Türkmenistanyň gadanýan uly üstünliklerini Özbekistanyna tüý sürekden goňlýanyny bellädi. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň hormatly prezidentimize we gahrman arkadagynda iýeren mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz Özbekistan Respublikasynyň prezidentine iň gowy arzularyny beýan edip, premier ministre Türkmenistana gelmek barada çakyly kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde onuň bu gedekki mejlisiň işine gatnaşmagynyň Özbekistan Respublikasynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerindäki köp taraplyň ýüzary beýiklik hyzmatdaşlygy mundan meýlekde berkitmäge agrarlydygyny suwud edýändigini aýratyn bellädi. Bellenşýäli Türkmenistan bilen Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky dostlukly we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklar uzak möhletden kemde strategik häsiýetlidir. Häzirki wagtda ýurtlarymyz diňe bir iki tarap bilen görnüşde däl, eýsem Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Dowlatçylyk hyzmatdaşlyk guramasy, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy ýaly Awraýly halkary we sewit düzümleriniň şeýlekem garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Duşun ahyrına hormat prezidentimiz hemde Özbekistan Respublikasynyň premier ministri köp asyrlyk hoşnýetli goňşulygy esaslanýan türkmen özbek gatnaşyklarynyň hata pogtaranyljakdygyna anan bildirip, birek birege we iki ýurdun dogonluk halklaryna iň gowy arzularyny beýan etdiler.